Aşgabatda yerleşen iri husus kärhanalaryň eýeleri we ýokary wezipeli döwlet emeldarlary arkadaş şäheriniň täze ýaşaýyş çaýlaryny satyn almagy höwetlendirilýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň paýtagtda habarçysy öz çeşmelerine salgylanyp 23-nji ýylda maglumat berdi. Prezidentiň gözüne girmek isleýän iri hususy kärhanalaryň eýelerinden, senatçylar we telekeçiler birleşiginiň agzalaryndan, döwlet emeldarlaryndan hemde prezidentiň diwanynda işleýän ýokary wezipeli çinowniklerden arkadaş şäherinden jaý satyn almak talap edilýär. Diýip ýagdaýdan habarly çeşme aýdýar. Onuň sözlerine görä arkadaşdan jaý satyn alan barlykly adamlaryň gazanç çeşmeleriniň derňelmejekdigi, olaryň döwlet salgıtlarynyň boşadyljakdygy babatyna wadalar berilýär we höwetlendirmeler teklip edilýär. Iri telekeçilere geljekde düşüňütli şertnamalar söz berilýär. Azatlyk radiosynyň çeşmesi bu tewdanyň telekeçileri we ýokary wezipeli döwlet emeldarlaryna pul ýuwmagy mümkinçilik döredýändigini aýdýar. Täze jaý döwlet emeldarlarynyň öz wezipelerinde saklanyp galmagyna mümkinçilik berýär. İri telekeçilere amatly şertnamalary bagşedýär. Şonuň üçin olar özleriniň jaý satyn almaly bolýandyklaryny aýdýarlar. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy çeşmenin sözlerini sitirledi. Habarçymyza ma'lum bolan maglumatlara görä aýlagdaky Arap ýurtlary bilen Türkmenistan arada möhüm sowda işleri bilen meşgulanýan bir yerli telekeçi ýaňy ýakynda arkadaş şäherinden 3 otogly ýaşaýyş jaýyny 5 milyon 450 000 manada satyn alypdyr. Häzirki wagtda bu jaýyň umumy bahasynyň diňe 10 götürme geçirilipdir. 5 milyon 450 000 manat valyutanyň gara bazar bahasy boýunça takminan 260 000 dollary, resmi kurs boýunça takminan 1 milyon 550 $140 barabar bolýar. Çeşmeler iri telekeçileriň sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň hem de alyjylar jemgyýetleriniň üstü bilen valyutanyň resmi alış-çalış bahasy boýunça sowda amallaryny ýerine ýetirmek arkaly uly mösberlerde girdejileri gazanýanlyklaryny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatda telekeçileriň arkadaş şäherinden täze ýaşaýyş çaýlaryny satyn almagy mejbur edilmegi barada mundan odalan bir näçe gezek habar berdiler. Habarçylarymyz bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan bir telekeçe görä paýtagtda ýazgyda duran we 3 arkasy barlanyp arasy hasaplanan grup telekeçiler bilen dekabryň başlaryna Aşgabatda tenagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň ýolbaşçylary tarapyndan ýygnaklary geçirilip olardan arkadaş şäherinden jaý satyn almaklyk talap edildi. Hiç bolmanda bir kotej we bir kwartira satyn alyň. Eger bu talapdan boyun gaçyrsaňyz, patent we lisenziýalaryňyz elleriňizden alynar. Firmalaryňyz we kärhanalaryňyz ýapylar. Özleriňiz hem gaýdyp döwlet bilen islesip bilmersiňiz. Gara tana we goşulorsyňyz, daşary ýurtlara çykyp bilmersiňiz. Diýip telekeçi şonu ýygnakda özlerine aýdylan sözleri sitirledi. Şonu bu şäherde iňardan kotej jaýlarynyň 1 milyon dollardan 4 otogly kwartiralaryň 350 000 dollardan satylýanlygy ma'lum bolupdy. Bu aralykda bir ýyl ozar vilayet ýaşaýjylarynyň arkadaş şäherinden ýaşaýyş jaýlaryny satyn alyp bilmeýänlikleri, jaý satyn almagy istek bildirýän telekeçileriň girdeji çeşmeleriniň ýürüýi togurlyklary tarapyndan ýyzarlanýanlyklary ma'lum bolupdy. Şu ýylyň maý aýynda vilayetlerden bolup arkadaş şäherinden jaý satyn alan adamlaryň jaýlary ellerinden alınıp başlandy. 5 milyard dollar çemmesi döwlet serişdeleri sarf edilip bina edilen arkadaş şäheri 2023-nji ýylyň 29-njy iýunyna resmi dabara bilen açyldy. 2022-nji ýylyň dekabryna Türkmenistanyň mejlisiniň karary bilen Ahal vilayatynyň dolandyryş merkezi ýani o şäherinden arkadaş şäherine göçürildi. Şol ýylyň apreline bu şäheriň häkimligi esaslandyryldy. Mart aýynda bolsa bu şäher kanun esasyna döwlet ähmiýetli şäher statusyna eýe boldy. Mari vilayetinde çağalaryň arasynda gepatit, sary getirme keseli ýaýraýar. Häzirki wagtda sebitiň ýokunç keselleri hassahanalarynda saglyk bejergisini alýan çağalaryň sany göz görtele köpeldi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 23-nji iýulda sebitden maglumat berdi. Şu günler lokmanlara ýüz tutýan çağalaryň aglabasyna sary getirme diagnozy goýulýar. Esasanam çağalar baglaryna ýüze çykýan sary getirme keseli zerarly vilayatyň ýokunç keselleri hassahanalarına bejergi alýan çağalar köpeldi. Diýip Mary şäheriniň hassahanalarının birinde işleyen ýagdaýlardan habarly Lukman anonim şertde aýtdy. Marly saglyk işärleriniň ençemesiniň habarçymyza aýtmagyna görä, käbir halatlarda bolsa bu keselçilik garamyk we gyzamyk ýaly keseller bilen hem utgaşýar. Olaryň tasdiklamagyna görä sary getirmäniň ýaýramagyna zerur bolan arasaçylyk şertleriniň berjaý edilmezligi, zirde çelekleriniň kadaly arasalanmazlygy we gigiena talaplaryna gabat gelmeýän suwlardan peýdaly
kullanılmagy sebäp bolup bilýär. Tomsoň ysy günlerinde bulonçok suwly ýaplarda suwa düşýän çağalar juda köp. Şeýle-de zibil çelekleriniň kadaly arasalanmaýan halatlaryna hem ören köp duş else bolýar. Bu ýagdaýlar keseliň ýokuşmagyny we ýaýramagyny güýçlendirýär diýip başga bir Marly Lukman bellidi. Sebitde çağalaryň arasynda sary getirme keseliniň ýaýramagy we munyň sebäpleri barada yerli häkimetler tarapyndan ilata açaçan düşündürüş berilmeýär. Bu barada Azatlygyň Mary Velayet häkimliginden we saglyk bölümünden telefon arkaly tesvir almak synanşyklary hem oňyn netije bermedi. Türkmenistanyň Saglygy Goraýyş we Derman Senaty ministrliginiň web saytynda hem marda çağalaryň arasynda sary getirmäniň ýaýramagy ýa-da ondan gorunmagyň usullary barada hiç bir maglumat göze ilmeýär. Ýöne bu waka ýurduň dürli sebitlerinde zibil çelekleriniň kadaly arasalanmaýandygy we olaryň töwereginde zir zivilleriň dolup daşyp durandygy baradaky maglumatlaryň ýa-ýanyna gabat geldi. Şeýle-de soňky bir aýyň dowamında Azatlygyň habarçylary ilata berilýän agyz suwunyň kiliniň yaramazlaşandygy, onuň bulonçok sary reňkdedigi we ondan poslan demiriň ýysiniň gelýändigi barada da ençeme gedek maglumat berdiler. Saglyk org neşiriniň maglumatyna görä, virusly hepatitleriň B, C, D, G görnüşleri bolup, C hepatiti köplenç alamatsyz geçip bagryň has çynlaky zeperlenmelerine getirip bilýär. Häkimetler bu keselçiligiň marda çağalaryň arasynda ýaýramagy barada açaçan maglumat bermeselerde käbir çağalar baglarynda toporlary karantina alýarlar. Sary getirme çykan çağanyň gatnaýan toporundaky ähli çağalaryň analizlerini tawşyrmaklyk buýruldy diýip Marynyň çağalar baglarynyň biriniň terbiýeçisi aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä käbir çağalar baglarynda terbiýeçiler sary getirme bilen kesellen çağalaryň enatasyndan hassahana ýüz tutanlarynda çağalarynyň çağalar bagyna gatnamaýandygyny aýtmagy soraýarlar. Munyň sebäbi terbiýetçileriň hem analiz tapşyryp otoglaryň içini dermanlamaly bolýany bilen baglanyşykly. Bularyň çykdyjlary terbiýetçileriň üstüne ýüklenýär. Mundan başga da olar bir topar barlagçylary hem sowmaly bolýarlar. Dip terbiýetçi bellidi. Şol bir wagtda terbiýetçileriň we enatalaryň ençemesi ýokunç keseliň hasta ýaýramazlygy üçin onuň gelip çykan edarasyny dolu dermanlap birnäçe gün arasaçylyk işlerini geçirmegiň möhümdigine aýdýarlar. Muňa derek köp terbiýetçi başardygyndan hadisany gizlemäge synanşýar. Muňa bolsa ýurtda döwletiň amal etmeli dermanlamak işleriniň büdjet işärleriniň üstüne ýüklenmegi sebäp bolýar diýip Marly ene anonim şertde aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Marynyň bilim müdirliginden tesvir alyp bilmedi. Türkmenistanda giň ýaýraýan ýokunç keselleriň statistikasy barada açaçan maglumat berilmeýär. Adatça balygyň bol bolýan wagtyny, iýul aýynyň ortalaryny bazarda satylýan balygyň bahasy 25-30 göterim gymmatlady. Ýolly awtolog sürüjilerini saklayan polisiýa işgärleriniň balykly soraw köpelli diýip Azatlygyň Lewapdaky habarçysy habar berýär. Goly ýuka maşgallaryň bazardan balyk satyn almak mümkinçiligini öňküsünden hem pese gaçyran ýagdaý Amy derýadan balyk tutmaga gyrylylan näresmi gadaganlyk, döwletiň balyk hojalygynyň hakim meseleleri mejbur häkmetiň hasabyna çözmek synanşygy bilen baglanyşdyrylýar. Azatlyk mundan öň ýolly saklanan sürüjiniň çağalaryny alyp barýan balyklaryny polisiýa ofisierine alran barada aýdan sözlerini efire beripdi. Ýöne inni çärji etrawyna ýaşaýan sürüjiniň tasdiklamagyna görä, ýol polisiýasynyň balyk gözlegi diňe gulluk wezipesinden bir kanun peýdalanýan ofisieriň däl, häkimligiň beren buyrugy bilen bagly bolup görünýär. Lewabyň yerli häkimetleri Amy derýadan balyk tutmagy resmi däl gadaganlyk girdi. Bu gadaganlygy bodan raýatlar brakonyerlikde aýplanyp gaziet jogapkärçiligi çekiler. Diýip Türkmenabadyň şäher häkimliginiň çeşme vilayet häkimliginiň kärdeşlerine salgylanyp aýtdy. Aýdylmagyna görä, bu gadaganlyk fevral aýyna girilipdir we onuň täsiri iýul aýyna. Bazarlardaky balyk wahasy gymmatlap, polisiýa işgärleri sürüjilere balyk sorawyny hasken berip başlanyny belli boldy. Häkimlik resmi däl gadaganlygy balyk baýlyklaryny goramak we ekologik deňagramlalygy saklamak zerurlygy bilen düşündirmäge çalışýar. Ýöne hakykatda ol yerli balyk kärhanalarynyň we Türkmenistanyň balyk hojalygy komitetiniň emeldarlarynyň saxta gyzyklanmalary bilen bagly. Diýip şäher häkimliginiň çeşme aýtdy.
Türkmenabad şäheriniň gök gwadaryny işleýän satyjy balyk bahalarynyň iýul aýyna birden 25-30 göterim gymmatlanlygyna balyk tutmaga girdilen näresmi gadaganlykdan başga sebäp görmeýändigini aýtdy. Adatça tomus aylarında bazarda satylyan balygyň narhy arzanlaýar. Sebäbi etrapçalaryň içinde balyk satýan adamlar köpelýär. Ýöne häzir balyk esasan gök bazarynda tapdyrýar. Galan ýerlerde gizlin we gymmat bahadan satylýar. Dip bazardaky satyjy adatlygy gurrun berdi. Adatlygyň çeşmeleri ýolda saklan awtologyny balyk gören polisiýa işgärleriniň gözüniň açylýanlygyny olaram habar beripdiler. Ýöne inni aýry-aýrylykda gurulşylan bir näçe sürüjiniň tasdiklamagyna görä ýol gözegçilik işgärleri şäher arasynda gatnaýan taksiçileriň bagajlaryny bolup biljek baly bölümler bilen aýratyn gazyklanýarlar. Şol wagtda çärji etrawyna ýaşaýan sürüjiniň aýtmagyna görä awtologda balyk tapan polisiýa işgärleri bu meseleniň birden beýle möhümleşmeginiň resmi sebäbini açyk aýdyp düşündirip bilmeýärler. Uloň içinde ýa-da bagajynda balyk tapsalar, gaýylar ırsarap başlaýar. Mundunyň balyk bilen kän ýysyňyz ýokdy. Size näme boldy diýseň, häkimligiň buyrugy diýip anyk jogap bermeýärler. Dip sürüji şaýat bolan ýagdaýyny gurrun berdi. Şu aralykda näresmi gadaganlygyň fonuna balykçylaryň Türkmenistanyň Suw Hojalyk Komitetine degişli Döwlet Balykçylyk Edarasyna işe girmegine çagyryş edilýär diýip habarçymyz aýtdy. Emma faraply balykçynyň aýtmagyna görä balykçylar döwletiň balykçylyk edarasynda işlemege razy bolmaýar. Tutyan balıklaryň ählisi döwletiň haýyryna gidýär. Berilýän aýlyk bolsa 2000 manada hem ýetmeýär. Diýip faraply balykçy aýtdy. Onuň pikirçe bu ýerdeki häkimetler bu rokda 2 togşan urjak bolýany salym edýär. Bu gadaganlyk birinciden yerli häkimetler bilen bagly hususy balyk karhanalarının interesini kanagatlandyrmak, ikinciden döwletiň balyk edarasyna kadr ýetmezçiligi meselesini çözmek maksatlaryndan ugralýany meňzeýär. Diýip faraply balykçy balyk gymmatlamasyna sebäp bolan ýagdaýlara öz garaýşyny paýlaşdy. Derýa boýlaryna, kölleriň golaýyna ýaşaýan türkmenistanlaryň din jalyshlarynyň kä halatda saçak zerurlyklarynyň hem bir öle bolan balykçylyk soňky 10 ýyllyklarda ykdysady kynçylyklaryň we alyk etmezçiliginiň fonuna çylşyrymlaşdy diýip synçylar aýdýar. Türkmenabadyň polisiýa bölümine çeşme häzir balykçylardan edilýän lisensiýa, ýörüýte ruhsatnama talabynyň has güýçlenendigini aýtdy. Iýul aýynyň başlaryna amy derýada balyk tutýan wagty saklanan balykçylardan polisiýanyň esasy soraýan zady lisensiýa boldy. Balyk tutjak adamlaryň elinde ýörüýte ruhsatnamasy bolmaly diýip polisiýadaky çeşme aýtdy. Adatlyk bilen anonimlik şertinde gurulşan balykçylar beýleki bir topar uğurda bolşýaly balykçylyk üçin ygtyýarnama almagyň gaty kynlygyny, lisensiýa almak üçin para vermeligini we bir topar bürokratik päsgelçilikden geçmeligini aýdýarlar. Türkmenistanyny çylşyrymlaşdyrylan we korrupsiýa çümenligi edilýän lisensiýa, ygtyýarnama meselesi hünärmenleriň köpüsiniň tasdiklamagyna görä özüni iş bilen üpjün etjek ýöneki raýatlaryň 10 miňlerçesiniň resmi ýagdaýda iş edilmeginiň we salgyt töläp kanun esasyny maşgalasyny eklemeginiň, ýurtda köp önüm öndürilmeginiň, ýokary hilli we kän hyzmat edilmeginiň öňüni alýar. Türkmen häkimetlerinden ilatyň durmuş ýaşaýyş şertlerini yaramazlaşdyrýan ýagdaýlar, emel päsgelçilikleri barada hiç bir düşündürüş alyp bolmaýar.